Huda için bir dost tapıp kâde oturşan menen. Oham bir teleke yoldaşlarına ağırlanıp ol ulamadan Hudaýyň dostlarının mezlesini terk etipdir. Oham bir diş veripdir. Diş bilen wagtyňyzy güýmejekkä bu wurrun hiwer asasy wurrunlardan. Dişinne bir tohar adamla Peygamberimizin mübarek cesedini götürüp cenazasyny götürüp barýarly bolmaly, şonu ekidip gömjek bolup. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cesedini götürüp barýarly diýe bir cenaza götürüp barýan ýa-ni halajan içinde goýup. Oham bir de var şonu kömekleşipdir, şonu ekidip jaýlamadan çyrýym. Oham oýanypdyr. Oham iň ulkan alim adam şu zamanda kim? Barıp Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanındaki Hazreti İbn Sirin diş yoryan adam.